Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hormatly musulman doganlar. Allahu tebaraka ve taala nobatdaky juma edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy etjek dua dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. We bu sapar aýynda edýän we etjek sadakalaryňyzy Allahu Teala öz dergahynda kabul edip, Bu aýda geljek bela-beterlerden biziň ýurdumyzy, maşgala ojagymyzy, Watanymyzy, ýurt baştutanymyzy, her bir ümmeti Muhammedini öz dergahynda aman saklasyn. Hormatly musulman doganlar, geçen juma namazymyzda Sapar aýynyň Sapar aýyna Sapar diýip at dakylmaklygynyň manylaryny aýdyp beripdik size we şu Sapar aýynda pygamberimiziň keselleýşini we Sapar aýyndan soň wefat edişini, ýagny panydan baka göç edişini gürrüň beripdik. Şonda-da pygamberimiziň jan berenden soň sahabalaryň dady-perýat edip, käbirleriniň otura bolşy, käbirleriniň dilden galyşy, käbirleriniň hem däliräp ýörüşi barada Aýdyp edil şo taýda-da wagyzymyzy wagtymyz bolup gutarypdyk. Bu günki wagyzymyzda inşallah indi Sapar aýyna näme üçin Sapar aýy diýilmekliginiň nähili agyr näme üçin agyr diýilmekliginiň manylaryny size aýdypdyk. Inşallah indi şu pygamberimiziň wefady barada galan ýerimizden däl-de biraz öňräginden eşitmedikler bar haýyş etdiler we wagyzymyzyň soňunda-da şu Sapar aýda ediljek doga-dilegler we okaljak namazlar bar. Özüniň ýörite edilýän ybadatlary bar, sapar aýynyň şu soňky çarşenbesi, soňky üçünji gününde. Şol dogrusynda başardygymyzdan ýetişdigimizde inşallah dykgatyňyza ýetireris. Haýyrlanarsyňyz diýip inşallah umyt edýäs. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman doganlar, sapar aýynyň sapar diýilmeginiň bäşilenji manysyna Illa Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme dördünji manysy nämedi? Şu sapar aýynda adamlar sarylyk kesel tutup, keselläp sarlamak, sarlaýan eken reňkler. Şonuň üçin hem sarylan adamlaryň saralýan aýy, keselläp saralýan aýy diýip at goýupdyrlar diýdik. Illa-da bäşilenji manysy Pygamberimiz-de şu sapar aýynda keselläp, kellagyr tutup, gyzgyny gereginden artyk gyzgyny galyp, Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemi Sarlama kesel tutýar. Ýagny sarlaýar keselinden ýaňa çydaman. Şonuň üçin hem bu aýa pygamberimiziň kesellän aýy, pygamberimiziň reňkiniň saralan aýy diýip at berlipdir diýdik. Indi şu pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesellemezinden öň Gurban aýy ýetip gelýärkä, Gurban aýy ýyl Aşyr aýy, Aşyr aýyň ýylam Sapar aýy-da. Gurban aýy haj döwri ýetip gelýärkä adamlara habar ugradýar. Hemme musulmanlara habar edýär. Ýagny men şul ýyl ýagny soňky hajym diýena, ölümim golaýlady diýena, indi adamlary ýuwaş-ýuwaş taýynlamaly. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem hemme adamlara habar ugradýar. Men şu ýyl haj etjek diýär. Kim öz pygamberi bilen haja çykasy gelýän bolsa, haj zyýaratyny edesi gelýän bolsa, men şu ýyl hajda diýär. Pygamberimiz hemişe o döwürler ulag ýok, transport bolmansoň näme kyn-da düýeli gelmeli, her kimiň düýesi aty bar bolsa bar bar bolan bilenem kerwene goşulmaly, ýolda talaňçylar bar. Garaz musallat pygamberimizi görjek bolsaň o döwürlerde essil ýol ýöremeli. Biziň iki sagatda, üç sagatda geçýän maşynly geçýän ýolumyz o döwürlerde bir aýlap, on günläp, 20 ýyllap, 20 günläp ýöremeli. Şonuň üçin Pygamberimiz näme diýýär? Eger meni kim göresi gelýän bolsa, hemä haj parzyny ýerine ýetirdigi bolar diýýär. Ýygnansynlar, taýynlansynlar, şu ýyl men haja gitjek diýýär. Hemem haj hajyňyzy habar edersiňiz, hemem pygamberiňizi gördüňiz bolar, habar edýär. Adamlar-da kän-kän sahabalar bir zadyň bardygyny aňyp, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem görmeklik niýeti bilen Hawa, ondan bir haýyr-doga alarys diýen niýeti bilen, hem-de hajymyzy ederis niýeti bilen hemmesi-de haja gelýärler. Gaty kän sahaba haja gelýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haja gelýär. Hajyda-da Arafat dagynda ak düýäň üstünde wagyz edýär Pygamberimiz. Ak düýäň üstünde Arafat dagyna wagyz edýär. Şol wagzy edip durka adamlara halal boluň, halala ýapyşyň, haramdan gaçyň, Allah Tagalaň diýenini ediň, meniň sünnetime berk boluň diýip wagyz edip duran wagtynda ikindi namazyndan soňdy diýýär, Pygamberimize aýat gelýär, wahyý edýär Allah Tagala. Kurany Kerimde iň soňky inen aýat, ýagny şu aýat. Ýani höküm boýunça Allah Taala Maide surasynyň üçülenji aýatyny wahy edýär şonda. Düýäň üstünde wagyz edip durka ikinden soň. Ol aýat şeýle eziz jemaat. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. El-ýewme El-ýewme ekmeltu lekum dinakum we etmemtu aleýkum ni'meti we raditu lekumul islame dina. Sadakallahul azim. Aýatyň manasy şeýle. Şul gün diniňizi doly tamam kämil boldy we nygmatymy size tamam etdim, bol edip berdim. Siziň üçin yslamy din edip saýladym, razy boldum. Size gelen hökümler şu diýýär. Ýagny ondan öň aýatlar bir gün bölek-bölek bolup hökümler gelende, bir gün namaz okamaly diýip buýruk gelýär, bir gün oraza tutmaly diýip buýruk gelýär, bir gün zekat bermeli diýip buýruk gelýär, bir gün haja gitmeli diýip buýruk gelýär. Şunuň ýaly yslam dinine hökümler bölek bolup gelip, adamlar has şoňa amal edip, has takwalaşyp, din berkäp duran Indem aýat Alladarim lowkullatdy-da, boldy diýdi. Indi bar hökümim şul, size mundan beýläk wahyý edenak, eý pygamberim, şu ummatyň, sen we ummatyň şu öňki aýdan zatlama amal edip öldürseňiz, men sizden razy bolaryn diýen manyda Allah Taala soňky aýaty aýdýar. Şonda Sahabalar bir toparlary begenýärler. Begenýärler-de, Ýa Rasulallah, eger barja höküm şo bolsa diýýär, barja bolanja höküm şo, şu mala çenli gelen hökümler şo bolsa, oraza tutmak, haj etmek, belli-de hemme hökümler, amal edip ýörler-de. Onda biz diýýär, gowy diýýär, begenişdiler diýýär. Mundan beýlägem indi buýruk gelmejek bolsa, onda gül ýaly diýýär, biz indi ýetişeris, bu zatlary edip bileris diýip begendiler diýýär. Emma Hazreti Omar razyýallahu anh Begenmeýär, aglaýar. Çünki bu aýat gelenden soň pygamberiň uzak ýaşamajygyny aňýar. Hazreti Omar razyýallahu anh aglady diýýär. Pygamberiň ölüminiň golaýlandygyny aňýar. Adamlaryň oňa kellesi çatanak adamlar pygambere seredip wagyz diňläp duran. Emma Hazreti Omar razyýallahu anh muny bildi diýýär. Pygamberiň seretse Hazreti Omar aglap dur. Soraýar pygamberimiz Hazreti Omardan. Mä ýubkike, ýa Omaru? Eý, Omar, näme zat seni aglatdy diýýär. Näme boldy sen beýdip aglaýaň diýýär. Şonda Omar razyýallahu anh jogap berýär. Ebkani inna kunna fi ziýadatin min dinina fe iza ekmele fe innehu lem yekmul şeý'un illa nakasa. Ýagny meni agladýan zat şul diýýär. Günde-günaşa hökümler gelip dinimiz ösüp durdy. Bu günki günde dinimiz kämil doly boldy diýýär. Ýagny günde hökümler gelip durdy diýýär. Dinimizem doly kämil boldy diýýär. Dinimiz kämil doly bolsa ol yza gaýdar diýýär, kemçilige ýüz urar diýýär. Ýagny hökümler gelip-gelip dursa adamlar has berk takwa bolar diýen düşünjede indi diýýär hökümler gelmese adamlar diýýär Takwalygy bu takwalygyň durmaz diýip, peseler takwalygy diýýär. Dinimiz diýýär, biraz kemçilige ýüz urar diýýär. Ýa Resulallah! Onnoňam, eý Resulallah, bu aýat bir hili seniň ölümiň golaýlandygyny ýatladýan ýaly-la, ýa Resulallah, men şoňa gynanýan diýýär. Indi hiç aýat gelmejek bolsa, onda pygamberiň nämä geregi bar indi diýip, Allahu Teala öz ýanyna bakyga seni biziň ýanymyzdan sograýjak ýaly-la diýip, bokurdagyny dolduryp, Hazreti Omar el-Faruk razyýallahu anh aglady diýýär. Şol, şo, şo zat meni aglatdy diýip, jogap berýär eziz jemaat. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Omara seredýär-de, Dogry aýdýaň, eý Omar diýýär, sen bildiň diýýär. Indi biziň hem soňumyz soňlandy, ýagny bärimizden aňrymyz görünýär diýýär. Biziň hem ajalymyz golaýlady indi diýip diýýär. Adamlaryň bokurdagy dolýar. Indi pygamberimiz ýuwaş-ýuwaş adamlary taýynlamaly. Eziz jemagat, bir zat ýatladayyn şu taýda size. Sahabalaryň pygamber aleýhissalama bolan söýgüsini perişdeler hem bilip ölçäp bilenak. Şeýle pygamberimize olar aşyk. Pygamber aleýhissalamyň bir ýeri ynjanda, Weýsel Karanyny görmeýäňmi rahmetullahi aleýh? Nädýär? Öz pygamberiň döwründe ýaşap, ejesini, ejesini ýeke goýmajak bolup, ejesini ejizletmejek bolup pygamberimizi görüp bilmeýär. Bir gezek baranda-da gabat gelibilmeýär. Emma daşyndan aşyp, Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we sellem pylan söweşde dişi döwlüpdir diýse, bir gün bir dişini döwýär Resul-i Ekremiň dişi döwlen bolsa, maňa diş nämä gerek diýip. Soňra ertesi o diş däl, başga diş bolaýmasyn, o bir dişini döw, o bir dişini döw. Resul Ekremiň döwlen dişi bu däl-de bu bolaýmasyn diýip, bar dişini döwüp, kül etdi diýýär. Pygambere bolan aşygy, yşgy, söýgüsi başga ol adamlar. Şonuň üçin pygamberimiz ýuwaş-ýuwaş Allahu Teala-da we pygamberimiz sahabalary taýynlamaly öz ölümine. Şondan soň. 81 gün ýaşaýar şu aýat gelenden soň, şo wagyzdan soň 81 gün ýaşaýar Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sahaba näme diýýär? Wa'azana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yawman ba'da salatin gaddi maw'izatan belighatan zarafat minha al-uyun wa wajilat minha al-qulub. Faqala rajulun hadhihi maw'izatu Muweddi'u femâzâ ta'hudu ileýnâ ýa Rasulallah diýýär. Ýagny, bu gün Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem ertir namazyndan soň şeýle bir wagyz etdi diýýär bu sahaba. Şeýle bir wagyz etdi welin hemme gözler aglaşdylar, ýürekler gaty ýumşady diýýär. Hemme adamlar aglaşýan sebäbi ondan öň Pygamberimiz edil wagyz gowy edýär, hemişe pygamberimiz Allanyň emrlerini buýrany, öz sünnetlerini buýrany werimli edýär. Ýöne bu gezekki wagzynda pygamberimiz öňündäki sahabalary, öňündäki ummatlary görende kellesinde şu Meniň ummatym indi men ölemden soň dinimi şu men bar wagtymdaky ýaly saklarmyka? Ýa batyl ýollara gidip azarlarmyka? Azaşyp Allah Tagalanyň gazabyna duçar bolaýarmyka? Bolýa bu sahabalar, tabygynlar, taba tabygynlar, ondan soňky ummatym meniň dinimde dogry durarmyka diýen aladasy bar pygamberimiziň. Şonuň üçin has janygyp wagyz etdi diýýär bu alym, ýa sahaba, ondan öň on ýalyk wagyz etmändi diýýär. Bu soňam Bu adam biziň bilen hoşlaşyp dur, bu wagyz hoşlaşygyň wagzy boldy diýip, mundan ozal beýle wagyz bermedi pygamberimiz, bu sagbollaşyp dur biz bilen diýýär şu sahaba. Ýene ýerinden turýar-da, Ýa Resulallah, sen biziň bilen hoşlaşyp dursuň diýýär, sen bize diýýär näme wesýet edýäň diýýär. Sen bize sagbollaşyp durduň, biz düşünip durus saňa diýen, biz seni görmejegimizi bilip durus diýýär. Sen näme bize wesýet edýäň, näme soňky wagtyňda näme bize wesýet edýäň, näme tabşyrýaň diýende, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şul hadysy aýdýar. Soňky tabşyrygyny, ýagny weda hutbany, sagbollaşyk hutbasyny okaýar şonda. Kala Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýdýar. Usikum, usikum bi takwallahi azza we jel. Allah Tealaga takwa boluň diýýär. Allahdan gorkuň diýýär. We sema we taati we in ta'ammara aleykum abdun habeşiyyun. Ýani hemişe Allah Tealanyň Öňünde takwa boluň, eşiden zatlaryňyza boýun boluň we size diýýär, kim patyşa bellenilse diýýär, şu hatda bir guly patyşa etseler hem şoňa boýun boluň diýýär. Garşysyna çykmaň, patyşaňyza boýun boluň diýýär. Fe innehu men ýaiş minkum ýara ihtilafen kesira we iyyakum we muhdisatul umuri fe inneha dalaletun femen adraka zalika minkum fe aleyhi bi sünneti we sünnetil hulefa'ir raşidine el-mehdiyine Addu aleýha bin newajidi. Ýani ýaňky aýdanymyz birinji bilen takwa boluň diýýär. Hem-de patyşaňyza boýun boluň, eger ol gul, gul hem bolsa diýýär. Üçünji wesýetim hem diýýär, men ölemden soň diýýär, erbet-erbet ýollar çykarlar diýýär. Siz ölmän ýaşaberseňiz, erbet-erbet ýollar çykar, bedat ýollar. Indi biz ölmän, olar ölüp gitse-de, ata-babalarymyz ölüp gitse-de, biz ýaşap ýörüs, dowamyny çyn dowam edip eziz jemagat. Bize geldi şol wagt. Ölmän ýaşaberseňiz, kän täze ýollar tapylar, bedgat ýollar tapylar diýdi. Wehhabilikmidir, Ýegowaň şaýatlarymydyr ýa şuňa meňzeş her hili-her hili ýalňyş-ýalňyş akydalar bar. Ýalňyş ýollar tapylar diýýär. Şolaň yzyna düşmäň diýýär. Täze düzgünler çykar diýýär, her kim ölmän şol zamana ýetişse, indi biz ýetişdik, ata-babalarymyz ölse-de. Şol täze ýollaryňyzyň yzyna düşüp gitmäň. Dogry ýoldan ýöräň. Haýsy ýoldan? Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň we Hulafai-Raşidinleriň Hulafai-Raşidin dört çaryýarlar. Indi biz pygamberiň we Hulafai-Raşidin dört çaryýarlaryň ýolunda ýörejek bolsak, pygamberiň we dört çaryýaryň ýoluny has gowy bilýän kim? Alym ulamalarymyz. Alym ulamalyklaryndan, takwalyklaryndan ýaňa öwliýälik derejesine ýeten pir ulamalarymyz, öwliýälerimiz, pirlerimiz. Ana şolaryň ýoluna sarylmaly, gujaklamaly, bagyrtlap şo zatlary almaly. Şol täze gelen akymlara boýun bolmajak bolsaň. Meniň ýoluma we Hulafai Raşidin dört çaralyň ýoluna berk ýapyşyň, meniň ýolumy we Hulafai Raşidiniň ýoluny azy dişleriňiz bilen dişläň diýýär. Ýöne o näme maksatda aýdýar, gaty berk ýapyşyň diýdigi. Adam azy dişine bir zat dişlände goparyp alýar eziz jemagat. Şonuň üçin Pygamberimiz azy dişleriňiz bilen dogry ýol tutuň diýdigi şo. Şondan soň Pygamberimiz hajdan Medinä gelýär. Medinä gelenden soň Safar aýynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek jesedini Kelle agyr tutýa, gyzdyrýa. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kellesi şeýle bir gyzdyrdy diýä, gyzgynyna çydap bilmeýärdi diýä. We ony Hazreti Fadl ibn Abbas radiyallahu anhlar we Hazreti Ali radiyallahu anh Meýmune enemiziň, Meýmune diýen aýalynyň öýünden goltugyna girýärler-de, Aýşe enemiz, Hazreti Abu Bekr Syddyk radiyallahu anhyň gyzy bolan Aýşe enemiziň öýüne getirýärler, körpe aýalynyň öýüne. Şo taýda-da pygamberimiz Erbet keselli beterläp, gyzdyrmasy beterläp, kesel dowam edýär. Bir gün mesjide bardy diýýär. Şeýle bir kelle agyrysy, gyzdyrmasy güýçli diýýär. Mesjide baranda gapdalynda suw goýýan eken bir jamda. Ona egnine salam berende şu sowuk suwa elini batyryp, maňlaýyna süpürýän eken Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Gyzgyna çydap bilmeýän eken. Gyzgyny şonuň ýaly gyzgyn eken Resul Ekremiň. We şu dogany edýän eken. La ilahe illallahu inne lil mewti sekeratun. Allahümme hewwin ala Muhammedin sekeratul mewti. Tagat gulluk eder ýaly zat ýokdur. Bir Allah bardyr. Bir Allah bardyr. Ölümiň-de ajylygy gaty kyndyr. Eý bar Hudaýa, sen Muhammede ölümiň ajylygyny ýeňledewür diýip doga edýän eken özde. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň munuň ýaly keselleýänligini, agyr ajy çekýänligini gören Fatyma enemiz şeýle soraýar, Wa kurbahu li kurbika ýa Rasulallah! Waý meniň gaýgy-gamym seniň üçin bolsun ýa Rasulallah! Sende azap şeýle boljak bolsa, seniň ümmetiňde azap nähili bor? Bizde azap nähili bor diýýär. Sen Allanyň Resuly bolup şunuň ýaly ölüm ajysyny çekýän bolsaň, keselleýän bolsaň, Bizde ölüm ajysy nähili borka, biz nähili oňa çydarkak diýýär. Sen çydaman sowuk suwy maňlaýyňa batyryp dursuň diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle jogap berýär Fatyma enemize. La kurba ala abika ba'dal ýewmi. Seniň ataň mundan başga gamy, ezýedi bolmaz diýýär. Bu bir bäş gün ýalançyda Allah Taalanyň berýän bir synagydyr. Mundan başga diýýär seniň ataň Kynçylygy bolmaz. Öler, ölenden soň kynçylygy ýokdur ataň diýýär. Diňe ölýänçä çeken azaby bar diýýär. Ölensoň ataňda azap bolmaz diýip jogap berýär. Sahabalaryna şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gyzgyny has beter güýçlände şu mal aýdyp otyrys dilde aňsat edeceğim. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu taýda Pygamberimiz öz ummatyna beriljek azaby-da maňa ber ýa Rabbi. Men çekeýin ummatym çekmesin diýende. Ummatynyň aladasy bilen şonuň ýaly keselleýär pygamberimiz. Ummatynyň aladyny edip gyzgyny gaty galýar, ölümi soňlady. Ummaty alada öz gidenden soň nähili boljaklygy. Sahabalaryny gyzgynyna çydaman şeýle diýýär. Hariqu aleýye seb'a qirabin min min abarin şetta. Min abarin şetta. Ýani gidiň-de diýýär ýedi sany diýýär sowuk diýýär ýedi bedre diýýär sowuk suw getiriň diýýär. Dürli-dürli diýýär guýulardan diýýär sowuk suw getiriň diýip pygamberimiz buýruk berýär. Sahabalaryna. Sahabalar hem hersi bir ýeri dagaýarlar, sag tarapa dagaýarlar-da, suw guýularyň içinde sowuklaryndan alýarlar-da, Ýedi meşik, ýedi bedre, şu günki günümiziň dilinde aýdamda, ýedi bedre suw getirýärler-de, pygamberimiz üstüne guýmaklygy buýurýar. Hemmesi alýarlar-da, pygamberimiz gezekli-gezegine üstünden şu bedre suwlary guýýarlar. Sowasyn diýip. Pygamberimiz biraz gowulaşdy, sowady diýýär. Sahabalar şonda pygamberimiň üstünden guýlan suw ýere dökülenden soň, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň üstüne guýlan suwy şeýdip elleri bilen ýerdäki suwy elläp görseler, gyzgyndy diýýär, ellerini batyryp bilmediler diýýär. Şonuň ýaly pygamberimiz erbet gyzdyrypdyr eziz jemaat. We kellerini berk ýalyk bilen daňýar, gaty gysyp daňýar danyň münbere çykyp wagyz edýär eziz jemaat. Şeýle bir söz aýdýar. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men kuntu jelettu lehu zahran ew şetemtu lehu irdan fehâzâ zahri ve ardi felyaqtassa minni felaqitullahi ve ana tibun. Razylaşmaklyk üçin çykýar pygamberimiz otag. Men bir adam uran bolsam diýýär. Eger bir adama sögen bolsam, ýa-da abraýyna zyýan ýetiren bolsam, ýa-da onuň malyna el uran bolsam, gelsin ynha meniň göwräm, ynha meniň abraýym, ynha meniň malym, goý gelip menden aryny alsyn diýýär, meniň bilen haklaşsyn diýýär. Men Allahu Tagalaň ýanynda päk bolan görnüşimde, päk bolan halymda, hiç kimiň menden algysy ýok bolan halda diýýär, sataşaýyn diýýär. Men Allahymyň ýanynda diýýär, nol-nol bolup barjak diýýär. Ýani hiç bir adamyň menden haky bar bolup barjak däl. Her kim menden razylaşsyn, haky bar gelip hakyny alsyn, uran bolsam ursun, näme etsin, ýöne menden razy bolsun. Men Allah Tagalaň ýanyna gul hak bilen barjak däl, razy edip barjak diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözüni aýdandan soňra doga edýär. Uhud söweşinde kän sahabalar ölýär eziz jemagat. Şu Uhud söweşindäki şehitleri ýatlap elini serdi, doga etdi diýär, dileg etdi diýär. Şol Uhud söweşindäki şehit bolan sahabalaryň hakynda. Ondan soňra Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözi aýdýar eziz jemagat. Indi anyk özüniň öljekligini, ajalynyň anyk golaýlanlygyny soňky gezek görýändiklerini düşündirmeklik üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär, Allahu Teala bir bendäni dünýäde galmak bilen öz ýanyna gelmegiň arasynda öz ygtyýarynda goýdy. Ol bende-de Hudaýyň ýanyndaky zatlary ygtyýar etdi. Allahu Teala bir bendesine, Eý, bendäm! Dünýäni saýlasaň, seni dünýäde ýaşadaýyn. Eger meniň ýanymdaky zatlary saýlasaň, nygmatlarymy saýlasaň, indi meniň ýanyma gel! diýdi diýýär. Şonda ol bende dünýäni saýlaman, Allahu Tealanyň ýanyndaky zatlary saýlady diýip, sahabalaryna diýýär. Ýöne Allah Tagalanyň ýanynda bolmaklygy saýlady, dünýäni saýlamady diýýär. Şonda Ebu Bekir razyýallahu anh şeýle diýýär. Indi eýleki sahabalardan öňürti birinji Hazrat Ebu Bekir Siddik razyýallahu anh düşünýär. Fedeýnäke bi enfusina we abaina. Ýagny enemiz atamyz saňa pida bolsun ýa Resulallah. Sen näme diýip otyrsyň? Sen indi bizi taşlap gidiberjekmi? Biz sensiz ýeke galmalymy ýa Resulallah? Aýdyp duran zadyň seniň bizi taşlap gitjege meňzeýärle ýa Resulallah diýýär. Düşünýär şol Pygamberimiziň bir adama Allah Taala öz ýanynda galmaklygy we dünýäde galmaklygy saýla diýende, Allah Taalanyň ýanyna gitmekligi saýlady diýýän adamsynyň özüdigini bilýär. Maňa diýdi diýenok Pygamberimiz. Ýuwaşlyk bilen taýynlaýar sahabalaryny. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh aglap ýaňky sözi diýiberende, Pygamberimiz oňa näme diýýär? Otur eý Abu Bekr diýýär. Durkuňy bozma diýýär. Köşeş diýýär, aglap oturma. Köşeş. Sen diýýär Allah Taalanyň berýän nygmatlaryna şükür edýän, Allah Taalanyň beren kynçylyklaryna sabr edibilýän sahaba diýýär. Sen köşeş diýýär, aglama diýýär. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh köşeşýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kän sahabalaryň öýleri mesjide gapysy açylansoň Pygamberimiz buýruk berýär. Unzuru hazihil abwaban nafizati fil mesjidi fasudduha illa baba Abi Bekrin diýýär. Ýani hemme sahabalaryň öýleriniň gapylary mesjide açylýan bolsa Pygamberimiz buýurdy diýýär. Ebu Bekriň gapysyndan başga hemme gapylary ýapyň, baglaň diýip diýýär. Ýapyň, diňe Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň gapysy mesjide açyk dursun diýýär. Çünki Pygamberimiz eýleki sahabalara ölüm adysynyň kyn wagtynda, agyr wagtynda Pygamberimizi ýanynda bolsalar, görseler, olar çydamajaklaryny bilýär. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň başga sahabalaryň gapysynyň mesjide açyk bolmagyny islemeýär, guruň diýip buýruk berýär. Ertesi Pygamber aleyhissalatu vesselam ýene-de hoşlaşmaklyk üçin münbere çykyp wagyz etjek bolýar, ýöne keseli gaty agyrlaşýar. Öýünden galyp bilmeýär. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anha habar ugradýar. Näme diýýär? Muru Abi Bekrin fel yusalli bin nasi. Ebu Bekre aýdyň diýýär, goý ol diýýär ymam bolup adamlaryň namazyny okatsyn diýýär. We duşenbe gününe çenli Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh adamlara ymam bolýar. Gün geçýär, wagt gelýär, pygamberimiz keselinden bir ýeňleýär. Bir gün alýar-da daňdanlar gyzgyny gaýdyşýar, kelle agyrysy biraz gowşaýar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti iki sany gulamy, gulamy bardy. Sewban diýen bir gulamy bar, biram Fazl diýen bir gulamy bar. Şol iki sahaba haýyş edýär-de, egnine ellerini atýar, goltugyna olary alýardan ertir namazyna mesjide barýar. Şol mesjide baranda adamlar eýýäm namazy durupdyrlar, birinji rekagat okap oturan. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi birinji rekaty ikinji rekata geçen wagtlarda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesjide girýär. Öňräk tarapdan gapy açylýan bolar çemeli. Sahabalar pygamberimizi görýärdäni her kim gyra-gyra aýaklaryny namazlykdan galdyrmaýarlar-da, ýer ýol berýärler. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh ymam bolup duran ýerinden pygamberimiziň gelendigini, adamlaryň oňa ýol berýändigini aňýardy. Olam namazyny bozmanda aýagyny namazlykdan galdyrmanda pygamberimize ýol berjek bolýar, ymamlygyny ýerine geçirjek bolýar. Pygamber aleyhissalatu eli bilen arkasyndan öňe itdi diýýär Ebu Bekr Siddik radiyallahu anh. Ýani duruber, saňa uýjak diýen manada. We oturýar-da pygamber oturan ýerinde şo taýda pygamber Hazrat Ebu Bekr Siddiga uýýar, soňky ikilenji rekady ýatsy namazy. Sahabalar Hazrat Ebu Bekr Siddik bilen namaz gutaranlaryndan soň eginlerine salam berenden soň pygamberimiz yzyndaky ýetişmedik bir rekadyny özi aldy diýýär. Namaz gutarandan soň bir sütüniň birine arkasyny ýaplanýar-da adamlar bilen salamlaşýar. Adamlar her kim ýanyna gelip salamlaşyp, elini ogşaýar, gujaklaýan gujaklaýar. Ýa Resulallah, şypa bersin, sag-aman gutuldyňmy, gutulaweri diýip, pygamberimize doga edýärler, dileg edýärler. We pygamber aleyhissalatu vesselam ýene-de öýüne gujagyna goýup getirýärler. Şonda pygamberimiz has agyrlaşanrak wagty öýüne getirip Aişe enemiziň öýünde goýýarlar. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelende eýýäm Ezrail aleyhissalatu vesselam öňünde duran. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ezrail aleyhissalamyň gelendigini aňýar, bilýär. Hazreti Ezrail radıyallahu aleyhisselam rugsat soraýar. Esselamu aleyküm ya ehle beytin nübüvveti adhulu diýär. Salam saňa bolsun eý pygamberiň öýi, ehli beýti, maňa girmäne rugsatmydyr diýär. Rugsat sorap gelýär Ezrail aleyhisselam. Pygamberimiz Ezrail aleyhisselamy şeýle garşylaýar. Hâzâ mufarrikul cemaati cemaati hâzâ melekul mewti. Bu jemagatlary dargadýan, ajal getirýän perişde Ezraildir diýýär. Giriber, eý Ezrail diýýär. Ezrail aleyhisselam pygamberimiziň ýanyna girende görse Ezrail aleyhisselam ýekeje özi. Hemişe Jebrail aleyhisselam ýanyna gelip ýören pygamberimiziň dosty. Pygamberimiz soraýar, Eýne tarakte ahi Jebraile? Hany doganym Jebrail nirde goýup geldiň, eý Ezrail, näme ýeke geldiňmi diýýär. Jebrail nirede diýende Jebrail aleyhisselam derhal şo mahal ýetişýär-de, buşluk habar bilen gelýär Jebrail aleyhisselam. Indi birazjyk pygamberimiz indi bir köşeşdirmeklik niýeti bar. Näme diýýär? Ebşir diýýär, buşluk diýýär. Fe innel jennete kad hurrimet ala jemi'al umami hatta tedhule ente we ummetuke diýýär. Ýagny, eý Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem, saňa buşluk bolsun, jennetde sen öz ummatyň bilen girýänçäň hemme ummatlara haram edilendir diýýär. Ýagny sen ilki ummatyň bilen jennete girersiň, ondan eýleki pygamberler öz ummatlary bilen girerler diýýär. Sen öz ummatyň bilen girýänçäň başga ummat girmez, sen öz ummatyň bilen girenden soň eýleki pygamberler öz ummatlary bilen girerler diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz ummatyna gowy habar gelenligine begenip şeýle diýýär, El-ane tabe kalbi we zale gammi. Sen şu habar bilen geldiň, indi boldy diýýär. Ýagny men rahatladym, meniň ýüregim köşeşdi, rahatlady diýýär. Ummatym üçin bir haýyrly buşluk getirdiň, eý Jebraýyl diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bu habaram alandan soň mertlerçesine Ezraýyl aleýhissalama ýüzlenýär. Indi bu fany bilen hoşlaşmaly, fanydan gitmeli, bakyga, öz dosty Allahu jelle jelaluhuň ýanyna. We Ezraýyl aleýhissalam aýdýar: "Ýa melekul mewti udunu minni." Senem indi işiňi ediber diýýär, eý Ezraýyl diýýär. Gel, golaýlaşyber ýanyma, geliber diýip rugsat berýär. Gel diýýär, janyň, indi pygamberiň Perişdeler bile pygamberiň ýanynda hormatly-da. Allah Taala näme diýdi? Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyuhellezine amenu sallu aleyhi we sellimu teslima. Hemmäňiz içiňden salawat ediň jemaat. Şu aýaty eşidilende salawat aýtmalydyr hemmäňiz. Hakykatdan-da Allah we perişdeleri pygamber aleyhissalatu vesselama salawat aýdýandyrlar. Allah we perişdeleri salawat aýdýandyrlar. Eý iman getirenler, eý mu'minler, siz-de pygambere salatu salam getiriň we oňa boýun boluň diýdi. Aýat-y kerime şu. Şu aýata boýun bolýan ol Ezrail aleyhisselam elini baglapjyk duran öňünde. Eý Ezrail aleyhisselam, geliber sen-de öz işiňi bitir-de, jan almaly bolsaň janyňy alyber, işiňi bitiriber diýip rugsat berýär. Şonda pygamberimiz görse, Jebrail aleyhisselam söýgüli dosty öňünde jan ajysyny duýmaly. Ezra Jebrail aleyhisselam görüp bilmeýär, ýüzüni öwürýär aňyrsyna. Ýüzüni öwürýär, Pygamberimiz soraýar, Ýa Jebrail, lime wellit, welleýte wejheke anni diýýär. Eý Jebrail, näme üçin aňryňa bakýaň diýip sorag berýär. Näme maňa seretmeýäň sen, mundan öň menden ýüzüňi aýyraňaksyň diýýär. Şonda Pygamberimiz aýt, Jebrail aleyhisselam aýdýar, Men yutiku an yanzura ila wejhike we ente fi sekeratil mewti. Sen ajalyň ejirini çekip durkaň, kim saňa seredip başarar ýa Resulallah? Nädip oňa çydap bolar diýýär. Hezreti Aýşe enemiz näme diýýär? Şol wagtynda Pygamber aleyhissalatu vesselam janyny alanlarynda Jebrail aleyhissalam. Ýüzüme seret diýýär. Pygamberimiz, Men seredip bilmeýän ýa Resulallah, seň janyň alnyp durka men seň ýüzüňe nädip ajy çekýäniňi görüp bileýin diýen wagtynda Jebraýyl aleyhisselam bi alaç pygamberimiziň ýüzüne seretmeli bolýar. Ezraýyl aleyhisselam janyny sogurdy gitdi diýýär. Ýerini işini ýerine ýetirýär. Aýşa enemiz näme diýýär? Ezraýyl aleýhissalam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň janyny alanda, onuň ruhy çykan wagtyny-da onuň ruhundan töwerege bir ýakymly ys ýaýrady diýýär. Şol wagt diýýär, ýakymly ys ýaýrasa-da adamlaryň gözüni diýýär bir garaňkylyk tutan ýaly boldy diýýär. Şo taýda Pygamberimiziň jany alnan wagtyndaky duran adamlaryň däl, daşyndaky adamlaryň bir gögi garaňkylap, dünýäni bir garaňkylyk tutan ýaly boldy diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ölenligini bilen adamlar alýarlar-da, sahabalara ýetirýärler. Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we sellem dünýeden ötdi. Gitdi indi pany biziň aramyzda ýok diýip sahabalara ýetirýärler. Sahabalar şeýle bir doňdular diýýär. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem indi baryp salamlaşjak bolsak ýokmy? Indi biz juma günlerinde pygamberimiziň wagzyny diňlemäne barsak pygamber dälmi? Resul Ekrem öldümi diýip adamlar doňup kimi paraliç tutýar, kimiň dili tutulýar, kimi däliräk, ölermi pygamber ölermi diýýän zadyňyz näme o pygamberem heý ölermi o pygamber diýip ynanyp bilmeýärler. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh tek başyna Köşeşip, oňa bir Allah Tagala ylham getirýär, şeýle bir ýumşaklyk berýär. Ol hemme pygamberimiň aýdanlaryny içinde ýaşaýan-da, ölüm gelse-de mert bolgun, näme gelse-de sabyrly bolgun diýen sünnetlerini doly ýerine ýetirýän Hazrat Abu Bekr Siddik radiyallahu anh köşeşip, Özi sakinje bir gyrada duran Omer radyýallahu anh elini gylyç alyp, Kim, kim aýdýar ony pygamberimiz öldi diýip? Şeýle diýýär, Inne Muhammeden kad mate darabtu unukuhu unukahu diýip gygyryp ýörenler. Heý-de Muhammed aleyhisselam ölermi diýip, kim bir bir adam öňünden çykyp pygamber öldi diýse, şoň kellesini gylyç bilen alan diýip, kellesi ýitip, däliräp, beýhuş bolup ýören. Hazrat Aly radyýallahu anh Öldi habary gelenden bilinden aşagy doňýar, işlemeýär. Otura bolýar näçe wagt. Şu ajy gidýänçä otura bolýar Hazreti Aly kerremallahu wajh. Osman razyýallahu anh näçe wagt dil tutup gürläp bilmeýär. Näme sorag berseň kellesini ýaýkap, kellesini eýläk ýa beýläk ýaýkaýar. Hiç gürlemän şu gözünden ýaş akdyryp pygamberiň zaryny çekip ýören. Dili tutulýar, gürläp bilmeýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek jesediniň ýanyna Abu Bekr Syddyk razyýallahu anh barýar eziz jemagat. Geçen jumamyzda-da şu taýda galypdyk eziz jemagat. Barýar-da mübarek jesedini Serwer-i Kainatyň maňlaýjygyndan ogşaýar-da şeýle diýýär. Bi ebi ente we ummi tibde hayyen we meýiten we la enneke neheýte anil bukai la enfedna aleyke ma'el uyuni. Enem-atam saňa pida bolsun ýa Resulallah. Sen diri wagtyňda-da hoşduň, owadandyň, gözeldiň. Dünýäden gaýdan wagtyňda-da hoşduň ýa Resulallah diýýär. Eger sen bizi gygyryp aglamaklygy diýýär gadagan etmedik bolsaň diýýär, waý biz dady-perýat edip aglamaklygy diýýär bizi diýýär gadagan etmedik bolsaň diýýär, biziň hemmämiz aglaýa-aglaýa gözümiziň damaryny guradardyk diýýär. Gözýaşymyz gutaryp gurap galardy diýýär biziň gözümiz diýýär. Ýöne sen bizi aglap dady-perýat etmekligi gadagan etdiň, seniň sünnediňe biz boýun bolmaly ýa Resulallah diýip, pygamberimiz maňlaýjygyndan ogşaýar. Adamlaryň hemmesi näme işläp ýörenini bilen aý jemagat. Ýaňky aýdyşym ýaly kimi otura, kimi lal, kimi däli. Abu Bekr Siddik razyýallahu anh şeýle bir güýç gelýär, haýbatlanýar, adamlaryň hemmesini uly ses bilen geliň diýip üýşürdi diýýär. Üýşüräge-de şeýle bir wagyz etdi diýýär. Hazrat Omar, Hazrat Abu Bekr Siddik razyýallahu anh. Ol gygyryp ýören Omara dagam, Eý Omar, sakin bol diýýär. Boldy indi, köşeş indi diýýär. Allahdan gelen nygmata şükür et diýýär. Boldy, onam köşeşdi diýýär. Adamlar hemmesi Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh seredýär. Şonda şeýle bir owadan gürleýär Hazrat Abu Bekr Siddik razyýallahu anh. Şeýle diýýär. Eýýuhen nas, men kâne ya'budu Muhammeden kad mâte, we men kâne ya'budullaha fe innallaha hayyun la yamutu diýýär. Eý adamlar, her kim Muhammed aleyhisselama ybadat edýän bolsa, Muhammed aleyhisselam öldi diýýär. Käýeýär. Näme Muhammed aleyhisselam Hudaýyňyz öldümi diýýär, pygamberiňiz öldä diýýär. O dünýä imanyňyz bar bolsa pygamberimize. Getir pygamberimiziň getiren dinine takwa boluň, jennetde duşarsyňyz diýýär. Allah ölen aga diýýär. Her kim Allaha ybadat edýän bolsa, Allahu Teala hemişe diridir diýýär, ol ölmez diýýär. Adamlar şu sözden soň bir köşeşdiler diýýär. Hä. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bilen biz baky sawallaşmadyk. Inşallah cennete düşsek, cennetde göreris Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diýip, adamlar şeýle bir köşeşdi diýýär. Şonda şu aýaty yzyndan şu sözüň yzyna aýat okaýar eziz jemaat. Hazrat Abu Bekr Sıddyk radıyallahu anh. O da şu Maide surasynyň 144-nji aýaty. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammedun illa rasulun kad halat min kalbi kad halat min qablihi rusulu Efe in mate ew kutile inqalabtum ala aqabikum we men yenqalib ala aqibeyhi felen yadurrallaha şey'en ve seyeczillahu'ş şakirine. Yani Muhammed diýeni bir ilçidir. Allah Taala öň bir aýdan aýaty. Muhammed diýileni bir ilçidir, pygamberdir. Ol ölmez ýaly Hudaý däl ahyry. Muhammedden hem öň kän pygamberler öldüler. Indi pygamber aleýhissalam öldürilse, öldürse ýa-da ölse, siz yzyňyza öwrüläýjekmisiňiz, diniňizden dänäýjekmisiňiz? Her kim dinden çykan çykany bilen Allahu Teala berjek zyýany ýokdur. Allahu Teala her adama öz hakyny berer diýýär. Näme indi pygamber öldi diýip dinden gaýdaýjakmysyňyz diýýär. Her kimiň Allahu Teala öz hakyny berýändir diýýär. Her kimiň özüniň hasaby bardyr Allahyň öňünde diýýär. Şonda Hazreti Omar razyýallahu anh şu aýaty eşidenden soň näme diýýär? Hudaýdan and içýär. Iň erbet dady-perýat edip, öňünden çykany urup-ýenjip ýören Hazreti Omar-da, Hudaýdan and içýän, men şu wagt şu wagta çenli diýýär, şu aýaty eşitmedik ýalak bolupdyryn diýýär. Ýagny, Wallahi feke'enni lem esmaha qablel an. Ýagny men diýýär, Allaň adyndan and içýän, şu aýaty diýýär, hamala eşitmedik ýaly bolupdym, menem öň eşidipdim-ä diýip, toba edip dady-perýadyny kesdi diýýär Hazreti Omar razyýallahu anh. Şeýdip eziz jemaat Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem panadan bakyga göçýär we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi Hazreti Aýşe enemiziň öýünde öz donunda ýuwýarlar. Ýuwanam Hazreti Ali kerremallahu wejhi ýuwýar. Hazreti Ala suw akytşanlaram Usama rahmet radiyallahu anh, Fadl radiyallahu anh we Abbas radiyallahu anhumlaram suw akytyşýarlar. Hazreti Ali öz giýewsi hem jigisi Dogan oglan jigsi Pygamberimiziň mübarek jesedini ýuwýar. Eziz jemagat Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem jenazasyny ilki bilen Allah Tagalanyň özi okaýar. Ondan soňra perişdeler okaýar. Ondan soňra hemme pygamberleriň ruhy gelip pygamberimiziň jenazasyny okaýarlar. Ondan soň Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh Hazreti Omar bilen okaýar. Soňra sahabalar Bölek-bölek bolup okaýarlar. Çünki hemme üýşüp okamaklyga o mal imkanat bolan däldir. Bunda-da bir hikmet bardyr. Bölek-bölek okaýarlar. Soň sahabalardan soň adamlar adamlar hemme sahabalar okaýarlar. Onuň aýallar bölek-bölek okaýarlar. Soňra çagalar bölek-bölek okaýarlar. Bölek-bölek bolup jenazyny okaýarlar pygamberimiziň. Şeýdip hijretiň, ýagny pygamberimiz Mekgeden Medinä göçen gününden beýläk 11 ýyl geçenden soň, hawa, Hijri kamary ýylynyň on bir, dört tirkeşikleriniň birinji aýyny Rabbiýel Öwwel aýynyň on ikisine rowaýatlara görä, şol 81 gün diýýäni şu on ikisine laýyk gelýär. Käbirleri sapar aýynyň başyna diýenlerem bar, ýöne köp rowaýat, anyk rowaýatlar Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň wefady Rabbiýel Öwwel aýynyň on ikisine diýip aýdýarlar. Şeýdip ana Rabbiýel Öwwel aýynyň on ikisinde ene Mewlid aýlary gelip Pygamberimiz öz doglan gününde jan berýär we sahabalar şonda Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu anha birinji bilen ýaňky sözlerden soň Omar razyýallahu anh Abu Bekre barýar-da beýat edýär. Beýat diýýäni, seni halyf taýyn etdim pygamberiň ornuna seni, hawa, seni bildim, sen biziň hulafamyz, halyfymyz bolarsyň diýip beýat edýär, and edýär, saňa wepaly boljaklygyma, hawa, seniň şu pygamberimiziň getiren ýoluna berk duraňda saňa kömekçi boljakdygyma diýip beýat edýär. Ondan eýleki sahabalar gelýär-de, Hazreti Abu Bekr Syddyk radyýallahu anh halyfa bilýärler. Ondan soň bir iki ýyldan gowrak Hazreti Abu Bekr Syddyk radyýallahu anh halyfa bolýar. Soňra Hazreti Omar radyýallahu anh, soňra Hazreti Osman radyýallahu anh, ondan soň Hazreti Ali, ondan soň Hazreti Hasan radyýallahu anh halyfa bolýar. Halyfalyk Hasandan soň gutarýar eziz jemaat. Ondan soňra Muawiýe hazretleri ýene birler, olar patyşa bolup gidýärler. Halyfa edil Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ýaly Hazrat Hasandan soň bolup bilmeýärler. Olar barada inşallah nesibämiz çekse, indiki jumlalarymyzda her dört çaýragyň her biri barada aýry-aýry wagyzymyzy size dykgatyňyza ýetireris eziz jemaat. Ine şunuň ýaly az wagtymyz galdy eziz jemaat. Şu az wagtyň içinde-de. Size başardygymyzdan şu sapar aýynda edilýän ybadat dogrusynda aýdyp bereýli. Näme zikir etmeli, nähili namaz okamaly, nähili dileg etmeli? Alymlarymyzdan sapar aýynyň e, fazileti hakynda Şeýh Muhammed Kaws diýen bir alym näme diýýär? Ol özüniň Jawahirul Hamis diýlen kitabynda şeýle ýazypdyr: Her ýylda asmandan ýere 360 müň bela iner diýipdir. Şol belalaryň hemmesi sapar aýynyň soňky çarçermesinde, iň soňky üçünji gününde iner diýipdir. Sapar aýynda dört sany çarşenbe bolýar, şoň soňkusy Ýalňyşmasam aýyň on sekizlerinde dagy düşäýýämi, Allahu alem. Kalendardan özüňiz görersiňiz. Soňky çarşenbesinde hawa bela-beterler iner diýipdir. 360 sany bela-beter iner diýipdir. Şonuň üçin kän sadaka beriň diýipdir. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: As-sadakatu bil gadati tuzhibu bil afati. Siz ertir irden turanyňyzdan sadaka beriň, şol beren sadakaňyz şol güni öňüňizden geljek belalary sowar diýipdir. Ýene bir hadysynda näme diýýär? As-sadakatu zillun li sahibiha min harri e, ýewmel kyýameti. Siziň şu aýda beren sadakaňyz Size kyýamatyň ody, sizi diýýär, kyýamatyň odundan diýýär, size saýa bolar diýýär şu sadakaňyz. Sapar aýynda näme sadaka berseňiz, kyýamat magşar gününde şol beren sadakaňyz size diýýär, saýa bolar diýýär. Magtymguly atamyz aýtman, beren nanyň saýa bolsa gerekdir diýip, ýöne ýere diýenak şony. Diňe sapar aýynda däl, galan wagtlar eden sadakaňam adama ullakan bir kyýamat magşarynda kömek eziz jemagat. Ýene bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? As-sadakatu tesuddu seb'ine baban mines-su'i. 70 hili bela-beter bardyr. Şol belalaryň hemmesiniň öňüni baglajak zat sadakadyr diýýär. Eziz jemagat, sadaka diýilse hökman baýlyk bilen Ýa goýun öldürmeklik bilen edilýän sadaka däl. Eger sadaka etmeklige ýagdaýyň bolmasa, bir adama pygamberimiz näme diýipdir? Güler ýüz beriň, şolam siz üçin sadakadyr diýipdir. Ýagşy söz aýdyň, şolam siz üçin sadaka diýipdir. Sadakadyr diýipdir. Ýok, ýagşy söz aýdyp bileňak, diliň lal bolsa, ýa bir sadaka edip bileňak, ýa bir bir adama kömek et, el kömegini edip bileňak, o eliň ýok, golak bolsaň, onda bir güler ýüz ber diýipdir. Ýok, güler ýüz bermäne ýüzüň bir bedroý ýüzüň bar bolsa, Allah Tagalaň bir synagy bolup ýakyp, Bir bedroý ýüz beren bolsa, onda kalbyňdan, çyn ýüregiňden bir musulman doganyňa ýagşy dileg et, gowulyk isle, şolam seniň üçin sadakadyr diýip diýipdir pygamberimiz. Şonuň üçin sadaka etmeklige ýagdaýym ýok diýip durmaly däl, ýagşylyklar edibermeli. Şolam biz üçin sadaka eziz jemagat. Geçenlerde Sapar aýynda bir oba bir bela gelýär. Şunam aýdaýyn eziz jemagat, 2-3 minut wagtymyz bar. Bir oba bir bela gelýär şu sapar aýynda. Ol belada bir gijilewük, bir ýara çykýan bir bela eken, kesel eken. Ondan adamlar üýşýärler-de, eýdip-beýdip tebipler bilen şuň därisini, dermanyny tapýarlar. O-da bir ösümligiň ýagy eken. Ol ösümligiň şu indi bir kesel gelýär, o keseliň hem dermany bir ýagdygyny bilýärler. Ol ýagam aňsat tapylan eken. Pully bolaýmasaň gymmat bolar çemeli, o tapaýaňda-da gymmat bolar çemeli, tapmagam kyn bolar çemeli. Emma şol obada bir baý aýal bar. Ol baý aýalyňam gysgançlygy gaty erbetdi diýýär. Puly gowy görýärdi diýýär. Muňam çagalaryna şo kesel degýär eziz jemagat. Şo kesel degýär. Bu baý aýalyňam goňşusy bar eken, o görgülem dul eken, äri ýok eken, wepat eden. Muňam çagalaryna degýär. Bu baýyňam çagalaryna, muňam çagalaryna degýär. Bu görgüli garyp bolansoň, ýag tapyp bilenak, bu baý goňşusynda-da ýagyň bardygyny bilip, gapysyna gelýär-de, ýalbarýar. Dogan jan diýýär, Alla şypa bersin, seňem çagalygyňa degipdir, meňem çagalaryma degdi. Bir gaýrat etse, ýagdan azajyk beräý, menem çagalarym yza çekýär. Şeýle bir erbet eken, adamlar çagalarynyň yzasyna, gykylygyna, çygyrygyna, agyrysyna, aglaýan agysyna çydabilmän, öýden çykyp gidýän ekenler. Çagalar çydaman, Eje jan, kaka jan kömek edäý, çydamak diýip, ah-wah edýän bolmalylar. Bu aýalam muň ýüzüni alýada ýok bolsana bar gitsene gapymdan meň öz çagalama ýetenak bu ýag diýip öz öz ýagy özünden artsa-da gysgançlyk edip kowup goýberýär. Şonda bu aýal öýüne gidýär, çagalarynyň sesine çydap bilmän ýene-de gelýär muň gapysyndan. Iň bolmanda şu bir matany bol ýaga sokýan eken, şony mundan sykyp, şoň bilen süpürýän bolmaly-da. Onuň o matanam baý aýal ýagy kän zyňk goýberýän bolşuny. Şu zyňan ýag, mat, ýagly mataňy bir alaýaýyn-da, esiňi bir alaýaýyn, şu-da maňa ýeter diýip ýalbarýar, onda-da hüňürdeýär, hüňürdese-de berýär. Bu matany alyp gelýär-de görgüli çagajyklaryň endamyna çalýar. Allah Taala şypa berýär, çagalar keselinden gutulýar. Gün gelýär, ýaňky baý aýal ölýär eziz jemagat. Gabrymyza äkidip äkitjek zadymyz ýog-ow. Gabyrda hiç bir eden şu gazanýan zatlaryň sadakasy bolaýmasa ýa-da haýyr-hasanadyň bolaýmasa gabyrda kömek edenak. Bu aýaly eden günälerinden ýaňa otly gürzi bilen perişdeler gelip urýardy diýýär. Şu urýa, urdugyça-da bu görgüli gabryň içinde iki ýana sergezdan otly gürzi bilen gamçy bilen urlan urga çydaman iki ýana sermenýän-de, şu sermenen wagty eline bir çyg mata düşýär. O matany alyp perişdeler urmaklygyny bes edende şu uran ýerlerine sürtýärdi diýýär ýaňky matany. Uran ýerine sürtýär, o awusy, agyrysy köşeşýärdi diýýär. Ýöne şu oň awusy köşeşdigiçe, süpürdügiçe perişdeler beter urýar diýýär. Wagt gelip, mata ýitýär, gelmesini bes edýär. Birje gezek berdi-dä ony. Käşgä ýagyndan bersedi. Käşgä hemme matasyny bersedi. Bu aýala perişdeler näme diýýär? Eý, zenana diýýär. Sen diýýär, indi mata görläp oturma diýýär. Sen ol aýala diýýär, birjesini berdiň diýýär. Sen diýýär, ol aýala diýýär, ýagyňdan beren bolsaň, käşgä bolmanda şo bir topar mata zyňdyň diýýär, ýaga süpürli diýýär. Şolaryň hemmesini berenem bolsaň diýýär, nejat tapardyň indi gutardy diýýär. Şonda görgüli ah çekýär-dä ol aýal. Wah, käşgä men birje matamy gysganman, eýleki süpürilen matalam bersemem bolmaýamy, bu azaby çekmezdim diýip. Şonuň üçin gabyrda edýän sadakaň, görgüli gysganyp berse, gysganyp beren sadakadam azajygam bolsa kömek edipdir. Şonuň üçin gabrymyza äkitjek zadymyz ýok eziz jemagat. Garyp-gasarlara sadakany soradyp bermäň, özüňiz gözläň-de beriberiň. Hususan-da öz garyndaşlaryňyzyň içinden Soraňda zekadyňyzy, sadakaňyzy beriň. Kyýamat mahşer gününde öz ýakyn bir garyndaşyň zekada mätäç bolan bolsa, seňem zekat bermekligiňe ýagdaýyň bar bolubam, muň bilen aý sögüşdim-le, aý muň bilen men gowy gatnaşamak-la diýen bolup, käbirleri bar garyndaşyňdan käbirleri bilen sögüşe bir zat tersleşýärler-de, onnoň oň bilen gatnaşanaklaram. Şu sögüşen bolsaň öz garyndaşyňa ilki berilýär sadakany. Zekady. Ondan eýlekilere bermeli. Nauzubillah. Zekat bermeseň namazam namaz däldir, hajam haj däldir, orazasam oraza däldir diýýär alymlar. Çünki ol Allah Taalanyň beren nygmaty saňa. Allah Taalanyň beren nygmatyna şüküriň, ylmyna beren şüküriň näme? Ylymyňdan sahy bolmak, baýlygyna etjek şüküriň näme? Baýlygyňdan sahy bolmak diýdi Ymam. Gaýrat edeýliň. Wa ahiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin wa ala sairil enbiýai wal murselin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah. Cümle ümmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.